Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşeğimizin mehriban tomaşaçıları. Hormatly tomaşaçılarımız, häzirki wagtda Türkmenistan, Türkiye Respublikası uğru boyunca ýürüýti uçar gatnawlary dowam edýär. Alınan maglumatlara göre Türkmenistan aviakompaniyasy hemde Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy awgust aýynda bir näçe ýürüýti gatnawlary meýilleşdirdi. Meýilleşdirilen ýürüýti uçar gatnawlaryň çäklerini Türkmenistan aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň 16-njy awgustynda Türkiýe uğru boýunça ýürüýti uçar gatnawyny ýerine ýetirdi. Ozal hem habar berişimiz, ýani Türkmenistan aviakompaniyasy mundan ozalky ýürüýti gatnawyny şu ýylyň 12-nji awgustynda amala aşyrypdy. Mehriban müştaklarymyz, Türkmenistan aviakompaniyasynyň göz tutýan beýleki ýürüýti uçar gatnawlary barada habarlary bolsa, gatnawlar senesi belli bolan wagtda habar berer. Bellemeli zat, soňky bir näçe aýyň dowamyny ýürüýti uçar gatnawlary iýgiderli artýar. Käbir uğurlary bolsa, adat uçar gatnawlary ýola goýuldy. Türkiýe uğru boýunça şeýle hem Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy hem bir näçe ýürüýti uçar gatnawlaryny meýilleşdirýär. Türk Hava Ýolları sentýabr aýyny hepdede 2 gezek Türkmenistan uğru boýunça 2 ýürüýti gatnawlary ýagny duşenbe we anna günleri gatnawlary ýerine ýetirmegi gözüňde tutýar. Mehriban ýaşlar, size bir zady ýatlatmak isleýän talip wizasy we okuw bilen baglanşykly resmi namalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Şeýle hem İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan danışmanlyk şereketi diňe bir Türkiýede bilim almak isleýän taliplere maslahat hyzmatlaryny bermän. Eýfem atstat, ondan çykat, pasport we beýleki resmi namalaryň terjimesi üçin Atavatan danışmanlyk şereketine ýutup bilersiňiz. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizin inniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.